habarlarynda paýlaşylan Büýükelçiliği İstanbul Ankara Büýükelçiliğiniň nomeri şoňa jaň etjek. Berilenem cep nomeri. Alan ýok. Ýene etýäs. Alo. Salam aleýkum. Waleýkim essalam. Bu büyük Ankaradaky Büyükelç Başkonsullygy. Hawa diňleýän. Salam aleýkum ýene bir gezek ýaşuly. Waleýkim salam diňleýän. Men srazu predstavlýus. Men Sahatow Alişer, graždanskiý aktiwist. Şu günki bolup oturan situasiýadan, Istanbuldaky şu deprem situasiýasyndan habar aljakdym. Nireden jaň edýäňiz? A? Nireden jaň edýäňiz özüňiz? Türkiýeden. Aha, diňleýän. Siz тоже представьтесь, я вас очень прошу. Soragyňyz nämedi? Ýok, kim bilen görüşýän? Menem bir zatlar sorajakdym-da, şto men her gezek telefon edende maňa aýtýarlar, zat diýerler, oglanlara aýdarys, ýene näme, o i her gezek Konsullyk bölümi, konsullyk gullugy bölümi. Tamam, kim bilen görüşýän bir представьтесь, пожалуйста. Hemme представиться etýär, a men представился, кто я такой? Düşündim size, bizde şuň ýaly ilçihananyň konsullyk gullugy bölüminiň ýetgili işgäri. Näme Kim? soragyňyz bolsa diňleýän aýdyp bilersiňiz. Agam diňläň oň ýaly bolanokda oň ýaly bolanokda sizem представьтесь nädip siz watandaşlar bilen işleşýäňiz oň ýaly bir skrytnyý zat dälä biz siz konsul a Biz näme konsulstwa skryt zat etdik bu taýda? A bir представьтесь kim bilen görüşýän görüşýän men? Jigimjan konsullyk gullugy bölümi işgäri diýmek saňa ýeterlikdir-ä. Soragyňy aýdaý. O adyňyz her gezek men jaň edende men öz informasiýamy berýän predstawlýatsiýa Şu etýän. barada şu soraglaryňa jogap alyp biljek bölüme baglanyň. Arkaýyn soragyňy diňleýän. Znaçt predstawsiýa çekýärsiz. Tamam. Okey. Onda düşündim men. Indi serediň. Näme üçin bizde Uje büyün ýigrimisi, çislonyň büyün ýigrimisi, on, 14 gün geçdi. Näme üçin hiç hili watandaşyň habary ýok şu situasiýadan, şu depremzadelerden? Bir giden soraglar bar. Düşünmedim. Näme zatdan habary ýok watandaşlaryň? Häzir men zady görüp otyryn, biziň konsulstwo, siziň imenno saýtyňyza girdim. Şo taýda hiç hili 14 günüň içinde diňe şu bir Gurbanguly Berdimuhamedowyň baryp Büýükelçilikde Aşgabatdaky bar gelen ýerinde o baş saglygyny ýedisinde, sekizinde şo soňky habar, ondan soň hiç hili habar berilenok, hiç hili habar ýok. Näme üçin, näme üçin çap edeňizoklar, näme üçin aýdylanok şo zatlar, näme üçin biziň diplomatlarymyz hiç hili açyklama edenok, Reşit Meredow, Ondan soň Wepa Hajyýew näme üçin edenoklar? Näme üçin watandaşlar hiç zatdan habary ýok? Почему? Biziň biziň habarymyz bar. Näme zatdan habarly sen näme habar alasyň gelýär maňa şony aýdaýda. Primerno iň bärkisi köne pasportlarda otpeçatki palcew ýok. Gan tahlili ýok. Gan gruppasy ýok. Şonuň esasynda häzir habarlar gelýär to şto şosuz berilenok diýip jesedi tapylan adamyň. Düşünýäňizmi? Şo zatlar ýok. A hany nirde siz serediň Kazahstanyň, Kazahstanyň, Kyrgyzstanyň, Rossiýanyň, Lenta ru, TASS hemmesi öz watandaşlaryny nädip çykardylar, nähili proseduralar ýörlendirýärler, Kazahstanyňky hatda studentlerine uzakdan eýitim bermeli diýip zatlarynda çap edýärler, ýönlendirýärler. Bizde hiç zat ýok. Näme üçin siz watandaşlara şu gün hiç hili informasiýa bereňizok? Poçemu? Näme üçin bizde zadymyz ýokmy, spikerlerimiz ýokmy? Näme üçin birinji polosalara alynanok? Watan habarlarynda paýlaşylanok şu zatlar. Gazetlerde çap edilenok. Bir, bir milliondan gowrak türkmenler bar Tursiýa, Tursiýada. Näme üçin şondan hiç hili bize habar bereňizok? Näle alyp gidilýär bir halka bir bermelidiňizä informasiýa. Diňle, ady näme diýdiň? Sahatow Alişer. Sahatow Alişer. Seredindi. Alyp gitmek boýunça ähli raýatlaryň gerekli gruppalarda, Instagram gruppalarynda zatlarda, ähli sosial medialarda raýatlar habarlaşyp, habar alyp otyrlar. Gerekli işlerem geçirilip otyr durnuksyz we raýatlaryň maglumatlaryny almak ýa-da olar boýunça zat soramak olaryň birinji derejeli ýakynlaryna berýäs biz. Düşünýäňmi Alişer? Ýok. Men düşünýän oňa, ýöne siz bir zada düşüneňizok. Näme üçin Watan habarlar hiç ýerden alyp bilemizok biz informasiýa, eşidi bilemizok. Siziň etýän işleriňiz, häzir siz maňa hatda familiýaňyzy aýdyp bileňizok. Kim işleýär, nädip işleýärler, nirden nirä ýönlendirmeli, şo zatlar ýok. Ne, näme üçin obşi massa, mass media bereňizok şo zatlary? Näme üçin gazetlerde çap edilenok? Gerekli nemeler bärdäki sosial medialarda paýlaşylybam otyr. Ýok, men göremok. Onda aýdyň siz maňa haýsy Maglumatlar boýunça hereket edilip otyr jigitler. Okey siz maňa aýdyň nire men haýsy zada girip men görüp bilýän hä şu kompýuter başynda otyryn men. Hawa bu ýazyp alaýyn zadyny nire men ýüzlenmeli nire girip men şo zady görüp bilýän. Ýok hiç ýerde. Raýatlaryň ählisi hem şo san nemede bellenilen ýagny habar maglumatlarynda bellenilip geçilen telefonlar arkaly özleri birinji derejeli hossarlary ähli maglumatlary alyp otyr, talyplaram gerekli degişli işler geçirilip, olara-da maglumatlar berilip otyr jigim. Bolýa? Başga soragyň barmy? Nirde ýaşuly adyňyzy bir aýdyň aw nirde wot siz aýtdyňyz. Ilçihana geläý sen ilçihana men adymy nemämi bilmek üçin men okoşkada oturýan özüm geläý arkaýyn. Ýok, men Istanbulda gördüm nädip bizi bir hakymyzy soranda urup goýberenlerini ýadymdan hijem çykaramzok. Owa. Owa, postoýan Prosto men aýtjak zadym ýaşuly, men size ýene bir gezek podçerkiwaýu aşagyny, men aktiwist. Men sizden obyçnyý zady sorap otyryn. Bütün dünýä standartlarynda edilýän zat, situasiýa hakynda. Aktiwist bolýan bolsaň, aktiwist bolýan bolsaň, Sen özüňi aktiwist saýýan bolsaň, jigimjan etmeli işiňä birinjiden gowy okada öwren. Nämeni okap öwrenmeli ýaşuly? Aktiwist nämede beýdip oturyp telefon ýaly hereket etmeýärde, gerekli işler ilçihana Ýaşuly! Näme bir hereket edip otyr, talyp raýatlar näme uradýan gözüňle görmek isleýän bolsaň, şo on bir sany welaýat bar, şo welaýata baryp gözüň bilen göräý jigim bolýa. Şo taýda sen has gowy görersiň. Eý, siz bileňizmi, häzir neprofessionalny jogap berýäňiz. Men düşünemok, oň ýaly işlenok watandaşlar bilen. Men size bir giden maglumat berdim. Iki gündür, üç, üç gezekden bäri men size maglumat berýän, tapan maglumatlarymy berýän, men paýlaşýan siz bilen. Düşün, men, o ýok, o meniň borjum. O meniň borjum, etmeli borjum. Ýöne siz, sizem öz gezegiňizde bu watandaşlary, halky şu zatlar bilen habardar goýmakda, nähili işler alyp barylýar, nirä ýönlendirmeli, 14 gün geçdi, düşünýäňizmi? 14 gün. Häli hiç hili açykla, sekizinden soň diňe Gurbanguly Berdimuhamedow baryp, şo taýda baş saglygyny diläp gaýdany başga hiç zat ýok. Şondan soň hiç zat ýok. Instagram diýýäňiz, aýdyň maňa, men girip şo taýda göräýin şony. Hiç hili habar berlenok, açyklama edilenok. Ine siz elementarny zady aýdyp bileňizok häzir. Köne pasportlar nämede otyrlar? Köne pasportlar, merhum bolanlar nädip alyp gidip otyrsyňyzlar? On welaýatyň içinde bizde müňlerce studentlarymyz bar, müňlerce biziň işe giden adamlarymyz bar. Şol studentleriň ählisi bilenem ýekän-ýekän gürleşilip, hal-ahwal soralyp dur. Bu bir. Ikinjiden, şolaryň şo welaýatlardan gitmegi üçin iň ýakyndan kömekler berildi, gerekli işgärlerimiziň belli bir bölegi, aglaba bölegi şo taýda, şolaryň ýanynda, şo welaýatlarda. Sen näme nirede özüň oturan ýeriň? Istanbulda sen dogry dälmi? Hawa. Sen muň ýaly raýatyň gamyny iýýän bolsaň jigim, sen hem edil şolar ýaly o taýda baryp, o taýda hereket edýäň. Oturan ýeriň hiç zat çözenok. Alyp gidenoklar o bir indi gepi sowmaň men size düşünen a näme üçin şo etýän işleriňizi näme üçin watandaşlar bilen paýlaşaňyzok näme üçin bespokoиться edip Bilip otyr ýok näme üçin habarlarda ýok ýok näme üçin habarlarda ýok ýaşuly siz maňa düşündiräýiň pažalsta menmi ýaşuly nädip hukugym ýok meniň Men Türkmenistan Men Türkmenistan watandaşy. Düşünýäňizmi? Türkmenistan watandaşy bolýan bolsa, raýatlara kömek etmek islegiň bar bolsa, Aha. işimiz ýaly senem o taýky welaýatlarda şo bolýan ýerini özüň görkezýäň, belki telefonda görkezmek gerekkä. Eý, ýaşuly, eti wapşe diňläň, eti ne otwet, men size şoň ýaly aýdaýyn, men sizden nägilelik bildirýän, owa, men siziň alyp barýan işiňizde häzir çesno aýtsam, hiç hili habarlarda goýmadygyňyzy nägilelik bildirýän, owa, neprofessionalnyý bolýar bu zat, потому что halk bilmeli, näli iş alyp barýaňyz, näme etýäňiz, owa, i plýus k etому, Agam. Seret jigim şeýdeli gel. Şeýdeli seret. Nädeli? Biziň elektron poçtamyz bar tmankara at yahoo nokta kom. Aha. Şu taýa näme arşy kartyňy al sen bildir. Gerekli demede biz saňa dönüşek bar. Şu wada seň bilen gürleşip otyryn. 5 sany raýat jaň etdi men raýata jogap berip Ba bagyşlarsyňyz onda. Bagyşlarsyňyz liniýaňyz tutjak gel ýöne siz häzir maňa otwet bermediňiz ýenede. Jigimjan men saňa gerekli otwedi berdim galan maglumatlar boýunça elektron Poçtaňyz arkaly üç tutup bilersiň bolýa. Bolýa, bolýa, spasiba. Aha, dawayte. Ine şuň ýaly atnoşeniýa bize, halka, watandaşlara hiç hili bilgi berenoklar, hiç hili eti ne professionalny, adyny, familiýasyny da aýdanoklar. Owa, pažalsta, ine bize atnoşeniýasy. Hawa, hiç hili bilgilendirme ýok, bütin dünýä berýä, bilgilendirýä nähili işlerini alyp barşyny, nädip na mestah işlenýä, ýöne şu gün häzir gözüňiz bilen gördüňiz, şo zatlar edilenok.